Salam, muşskoy we женский roddagı adlaryň köplük formasynyň döredilişi. Şkaf, şkafy, goşulmasy y. Tarelki, goşulmasy y. Staly, goşulmasy y. Vazy, goşulmasy y. Wilki, goşulmasy y. Bakaly, goşulmasy y. Şu roddlaryň adlaryna y ýa-da y goşulmasyny goşanda şoň köplük formasy döredilýändir. Salfetki goşulmasy y. Loşki goşulmasy y. Ýöne näde saýgarmaly? Haýsy ýagdaýda y goşmasyny goşmaly, haýsy ýagdaýda y. Belli bir harplar sözüň soňuna duranda k, g, h, ş, ş, j mäki znak we şolaryň ýerine diňe y goşulmasy goşulýandyr. Wraçi, ruki, nogi, veşi, naji, двери. Gelin bolsa gönükmäni işlägiň. Üstünlük ýamraňyz bolsun.